Hawa, 220 işleýär. Ne Biznes Türkmenistan kanalymyz. Bu gün hem işimize ýene dowam edýäs. Bu gün ne Saýat etrabynyň Bereket daýhan birleşigine, ýagny Gyzylesger obamyza Jowragül apamyz bizden hamyr mişalka aldy. Mişalkany häzir öýüne eltip, öýüne çagalaryna görkezip, tabşyryp gaýdarys. Wideolarymyza dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler, Joragül apamyzyň özi daşary ýurtda Türkiýede. Bir, iki, üç, dördünji jaý şu taýdan. Ine öýüne häzir şu hamyr mişalkamyzy getirdik. Üç, dördünji jaýda şu taý bolýar-da. Şunu barlaýamka muňa. Hawa, 220 işleýär. Häzir tokasak görkezjek. Tok bar ýere goýuň häli.